Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Musulman doganlarımız, soplar, tarikatçılar kimler bolýa? Şolar dogry yollamy, akidalaryna hilek, düşünjelerini hilek alyp barýan ýollar dogrymy diýip, şu manyda kän soraglar soraýarlar. Musulman doganlar soplar esasy iki bölege bölünýärler. Şu mesele gowy düşünmeseňiz, bu döwürdäki özüne sopy diýip ýörenleriň dogry yollamy ýa-da ýalňyş yollamy düşünüp bilmersiňiz. Şonuň üçin musulman doganlar şu derste aýdyljak zatlara öns berip dinleň. Haýsy dogry yolla, haýsy ýalňyş yolla, kim diýmek eken, sopy diýmek, näme diýmek eken, gowy düşünmegimiz üçin. Birinji topar musulman doganlar ir döwür musulmanlaryň arasynda takwa adamlar bolupdyr. Mysal üçin Cüneyd Bagdadi ýalak, Hasan Basri ýalak, Abdülkadir Geylani ýaly we başga da zahid, takwa, alim, weli kişiler bolupdyr. Bular esasy ibadata kän ähmiýet beripdirler. İbadatdan nädip lezzet alyp bolýar? Çünki namaz kılyan kän, emma namazdan lezzet alyan az. Bular şoňa öns beripdirler. Biz nähilek bolamyzda, kalbymyzy nähilek tämizlämizde ibadatdan lezzet alyp bilýäs. Şoňa öns beripdirler. Dünýä hayatyna allanmaly däl, dünýä paraz bolmaly däl. İçimiz we daşymyz Kur'an we sünnete görä, şeriata görä bolsun diýip gaýrat edipdirler. İçimizi goriplikden, öýke kineden, riýadan, şirkden, küfürden goramaly. Niyetimiz bir Allah bolmaly, diňe Allah bilip alamaly diýipdirler. İnsanlary tawhide çağırypdyrlar, diňe Allah'a sığınmaga çağırypdyrlar. Ibadatlarymyz diňe şekil bolmaly däl, namaz kılmaly, emma namaz huşuly kılmaly. Allah Taala'n zikir etmeli, emma diňe dilden däl, kalpdan zikir etmeli. Hakykatdan hem şuun kunna hem şuna biz mätäç musulman doganlar namaz kılyan kän, emma namaz huşuly kılyan az. Juma gidýän kän ýa başga sadaka berýän kän, emma hakyka Allah üçin ihlas bilen edýän az. Ýani musulman doganlar ibadatyň bir görünýän tarapy bar, gözlen görüp bolýan tarapy bar, bir görünmeýän tarapy bar. Namazyň huşusy ýalak. Zikir edende diňe dillen däl, kalp bilen hem Allah Taala'ny ýatlamaly. Şol görünmeýän taraplarına şol ulamalar kän üns çöküpdirler. Dünýä söýgüsini kalpdan çykarmaly. Bar aladamyz dünýä bolmaly däl. Ölümi köp ýatlamaly diýip şo irki döwürdäki halk içindäki sopy diýilýän kişiler, alimler, musulman doganlar şu zatlara üns çöküpdirler. We ol ir döwürdäki soplaryň esasy çagyrýan zady içimiz we daşymyz Kur'an we sünnete görä bolmaly. Dinne bidgat çykarmaly däl diýipdirler. Her bir musulmanyň edýän amaly söz bolsun, amal bolsun, zikir bolsun, ibadat bolsun, näme bolsa bolsun, inanç bolsun, hemmesi hukman suratda Kur'an we sünnete görä bolmaly diýip çağırypdyrlar. Ol ir döwürdäki soplaryň bar niýeti aladasy Kur'an sünnete görä ýaşamak, bidgatdan özlerini goramak bolupdyr. Mysal üçin Ibn el-Jawzi rahimahullah Telbisu İblis adly kitabynda getirýär, Cüneyd Bagdadi şol irki sufilerden, takwa adamlardan, ähli sünnet ulamalaryň öwen kişisi. Şonuň bir gowy sözi bar, näme diýär? Wa an el-Junayd annahu qal mazhabuna hada muqayyadun bil usuli kitabi was sunnah. Biziň bu ýolumyz, bu alyp barýan ýolumyz, bu mezhebimiz Kur'an we sünnet bilen çäkli diýipdir. Ýani Kur'an we sünnetiň diýen buýran zatlaryny edýärler, Kur'an we sünnetiň diýen diýmedik, buýurmadyk zatlaryny bidgat zatlar etmeýärler. Junayd Bagdadi rahimahullah sufi diýilende birinji kelle gelmeli kişi. Ene şonuň sözi. Biziň ýolumyz, biziň mezhebimiz Kur'an we sünnet bilen çäkli diýerken hemişe. Bu manyda başga da sözler bar, we başga da köne sufileriň sözleri bar bu babatynda. We musulmanlaryň arasynda şu hili ibadatxon adamlara käbir ýerlerde abid we zahid diýipdirler. Sufi sopy sözi has soňrak ortağa çykýan musulmanlaryň arasynda. Ol wagtlar esasy musulmanlaryň arasynda şu hili ibadata üns berýän kişilere abid, zahid diýenler. Ýani dünýäki az ähmiýet berip köprek ibadata üns bermek, köp ahiret ýatlap gezmek, şu hili kişileri musulmanlaryň arasynda näme diýen ekenler musulman doganlar? Abid, ibadatxon, zahid diýen ekenler. We soňradan käbir ýerlerde şol kişilere, şol takwa ibadata kän üns berýän, ahireti kän ýatlaýan, ölümi kän ýatlaýan kişilere sufi diýip başlaýarlar. Sufi, sopi, biz fa harpyny urup sopi diýäs, asly arapça sufi.
Sufi sözün gelip çıkış barada durlu gurrunlar bar. Esasy öňe çykýany şo käbirleri ýüňden eşikge ýany ekenler. Gatyr rahat eşikge ýmali, rahada öwrenişmeli diýip käbir sufiler ýüňden eşikge ýipdirler. Şondan gally diýen gurrun bar. Ýene bir gurrun sufi diýip bir adam bolupdyr, ibadat kılan adam bolupdyr, şondan gally diýen gurrun bar. Musulman doganlar Kur'an we sünnetde sufi sopçylyk ýa-bir zat diýip buňa meňdeş söz geçmeýär. Bu halk içinde şu at bizim içimizde bir dinler adam görse näme diýerler? Molla diýerler. Aslynda molla diýip Kur'an we sünnetde bir atlandyrma ýok. Ýa-bir mollaçylyk diýip aýry bir akym ýok, akida ýok. Halk içinde dinlerrak adam görseler, namazyny kılýan, ibadetlerine ähmiýet berýän adam görseler, bizim içimizde molla diýişler ýalak. Şol wagtlar hem ibadete kän üns berýän takwa musulmanlara, awliya hasaplanýan musulmanlara abid, zahid, sufi diýipdirler musulmanlaryň içinde. Aslynda bu kişiler musulman doganlar Kur'an we sünnete berk ýapyşmaly diýip geçen takwa musulmanlar. Abid, zahid, sopi diýmek halk içindäki atlandyrma. Halk tarapyndan olara dakylan at. We şol wagt musulmanlaryň arasynda bu hili takwa adamlar gowurlypdyr, ulysyla hormata eýe bolupdyrlar. Ene musulman doganlar şol wagt sopçylyk diýilse, şol irki döwürde sopi, sufi diýilse, ýa-da tasawwuf diýilse, zahidlik, abidlik, ýani ibadete köp üns bermek, gowy ahlak, dinne bid'at çykarmazlyk, Kur'an we sünnete görä bolup şonda berk durmak şey diýip düşünüpdirler. Şonuň üçin alim ulamalarymyzyň kitaplarynda sufi kişiler diýilse, şol kişiler gözüňe tutulýar. Şol takwa adamlar ähli sünnetden bolan şol takwa adamlar gözüňe tutulup abid, zahid, sufi diýilýär. Indi musulman doganlar ikinji topardaky soplar barada aýtsak, bundan sonrasyna has gowy ünswerim her aýdyljak sözlere gowy ünswerim dikkat bilen dinleň musulman doganlar. Şoňa düşünmeseňiz, haýsynyň hak ýolladygyny, haýsynyň ýalňyş ýolladygyny düşünüp bilmersiniz. Birinji topardan bolan takwa, weli, ibadatxon, abid, zahid, sufi musulmanlaryň halk içinde ulysyla hormata eýe bolýanyny görüp, bir sürü bidgatçylar, dini ýoýmak isleýänler hem şolaryň ýyzyna düşýäs. Biz hem şolar ýaly abidlik, sopçylyk ýolyny ýöredýäs diýip bir topar ýasama we bidgatçy soplar, toparlar emele gelýär. We bular musulman doganlar bu ýasama soplar, bidgatçy soplar halk içinde at gazanjak bolup, halky öz daşynda jemlejek bolup, ýa-da başga erwet maksatlar bilen sopy doanyna girýärler. Sopi, takwa, weli siraýarlar. Ýani aslynda bu toparlar musulman doganlar soplygy we köne awliyalaryň atlaryny örtük, maska hökmünde ulanýarlar. Hatta musulman doganlar ýasama soplaryň içinden şeýle bir insanlar çykýar, käfirlik derejesine dini ýoýmakda, musulmanlaryň aqidasyny bozmakda käfirlik derejesine ýetýärler. Agzyna gelende gurlap, delilsiz zatlar gurlap, musulmanlar azaşdyryp käfirlik derejesine ýetýärler musulman doganlar ünswerim. Misal üçin Hallaj Mansur diýilen kişi musulman alimler tarapyndan kafir boldy diýip hökm berilip ölüm jazasy berilýär. Men ol barada gurrun berip dersimizi sorajagymyzy has uzaltmayın. Hallaj Mansur kim diýip gözleseňiz açyk maglumat bar ol barada. Ýa-da musulman doganlar Suhruwardi maktul diýip gözlek görüňiz. Suhruwardi maktul diýilen kişi meşhur serkerde Salahaddin Eyyubi'nin emri bilen ölüm jazasy berilýär. Ulamalar şoň kafir diýine, zyndyk diýine hökm berýärler. Ýa-da musulman doganlar başga bir misal wahdet-i wujud aqidasyny musulmanlaryň arasynda ýaýradan we ýerleşdiren kişi Ibn Arabi diýilen biri bar. Sopulaň agla we böyle bul kişini gowwararlar. Şeyhul Ekber diýerler, awliya hasap edýärler. Bir näçe musulman alimler şol kişiniň kafirligi barada hökm beripdirler. Çünki musulmanlaryň içinde wahdet-i wujud aqidasyny hemme zat Allahyň bir bölegi diýen batyl we küfür bolan inançy ýaýradan we ýerleşdiren kişi. Ene musulman doganlar ikinji topar bidgatçylaryň içinden hatta musulman alimler tarapyndan kafir boldy, zyndyk boldy diýip ölüm jazasy berilen, tekfir edilen, tebdi' edilen bidgatçydygy has agyr hökümler berip, ýani ölüm jazasy berilen kişiler hem çykypdyr musulman doganlar. Indi gelelim musulman doganlar tarikat näme? Tarikat diýenler näme bolýar? Musulmanlaryň içinde has soňradan şu bidgatçy soplar, jemaatlar, akymlar döredip başlaýarlar. Ol jemaatyň baş tutany bolýar, ýani tarikatyň piri diýerler oňa. Ýa-da ol tarikatyň başyny başlan kişi hökmünde, ol tarikatyň başyny başlan kişi hökmünde öň ýaşap geçen takwa adamyň adyny ulanýarlar. Misal üçin Nakşibendiler gurulasaň, bizim başymyz Ebu Bekir radiyallahu anh'tan geldi diýip ýalan sözleýärler. Ki Ebu Bekir radiyallahu anh'tan tarikat gelen ok. Amma jahil adamlar şey diýip allaýarlar. Bizim aňrymyz Ebu Bekir radiyallahu anh'tan gelýär diýip
yalan sözleýärler. We ol jemaatlara musulman doganlar şu gurulan jemaatlara sopuçuluň ady bilen tarikat diýipdirler. Tarikat Arapçadaky tarik, yol sözüň köplügi, ýani tarikat diýmek ýollar diýmek. We şey diýem musulman doganlar sopuçuluk ady bilen tarikat diýilýän jemaatlar emele gelýär musulmanlaryň arasynda. We her tarikatyň biri-birinden ütköşüp düzgün tertibi bar. Özlerçe döreden zikirler bar. Käbirler zikir edýäs diýip tans edýärler. Käbirler dep çalýarlar. Käbirleri pirimden nur energiýa geçýär diýip titrep ýerde toglanyp ýörler. Käbirler keramat görkezýäs diýip ýylan oýnaýarlar ýa-da ennamine çiş sokýarlar. Her hili hokkalar var musulman doganlar we işlerine bular biri-birinden ütköşük tapawutlanýan taraplary bar. Möhüm bellik musulman doganlar selef-i salihiniň döwründe bu zatlar ýokdy. Bu tarikatçılık ady bilen, sopuçuluk ady bilen şu döwürde biziň aramyzda edilinip durulan zatlar hiç biri selef-i salihin, sahaba, tabiin, etba' tabiin döwründe bu zatlar ýokdy. Sahabalaryň eden işi de bu zatlar. Ýa-da 4 mezhep imamlarymız bu hil tarikat gurmandyr. Bu tarikatlaryň edýän işlerini musulman doganlar din del aklam kabul etmeýär. Ýa bolmasa tarikat gurjak bolsa Imam Ebu Hanife gurardy. Özüne gol berdirjek bolsa Imam Ebu Hanife gol berdirerdi. Özüne gol berdirip tarikat gurjak bolsa Imam Malik şol iş ederdi. Imam Şafii ederdi şol işi. Imam Ahmed ederdi. Imam Buhari ederdi şol işi. Şu dini in gowy bilýän kişiler şu ummatda. Şu 10 sana alim sana diýsen şu dini gowy bilýän şolan atlar birinji ýerde çykýar. Emma şolaryň hiç biri şu sopulun günümizde bidgatçylyk edip görän işlerini etmändirler. Ve bu cemaatlaryň, tarikatlaryň sany gatyken, käbirlerini aýdyp geçsek musulman doganlar Rufai tarikaty, Şazili tarikaty, Kadiri tarikaty, Nakşibendi tarikaty, Çeşdiye tarikaty, bir sürü şoňa meňzeş tarikatlar bar. Her tarikatym öz içinde gollary aýrylýar. Mysal üçin Nakşibendi diýe içinde bölek näçe goly aýrylýar. Kadiri diýe ol hem şeýle, başgasy hem şeýle musulman doganlar. We ene de bularyň pirleri wekillik diýip bir zat berýär. Mysal üçin diýeli Indoneziýadan biri gelýär bulara, we pirine we pallygyny görkezýär, şoňa hyzmat edýändigini görkezýär, boldy diýen men seni wekil etdim diýär. Wekil diýen Indoneziýada biri gelip şoň pirine gol berjek diýse, şoň tarikatyna girjek diýse, şoňa baryp gol berýär. Oşa wekiline baryp gol berdi, şoň tarikatyna girdi bolýar. Ýani şirket ýalak gözüňize getirin musulman doganlar, şirket we şirketiň başga ýurtlarda bölekleri bar. Şu şirketten bir zat almak isleýän ýa şu şirket bilen işleşmek isleýän şoňa barýar. Bular hem edil şol düzgün nizamda hareket edýärler. Şu günkü musulman doganlar özüne sopy diýip ýörenleriň ol irki soplar bilen diňe atlary meňzeş. Olar bilen hiç hili baglanşyk ýok. Ene şoňa düşünmeseňiz, haýsy hak ýoly hak, haýsy batyl ýoly düşünüp bilmersiňiz. We bidgatçylaryň özleri size bu zatlary aýtmazlar. Çünki olar özlerini şol öňkü soplaryň dowamaty hökmünde görkezmek isleýärler. Şu günkü soplaryň agla we bölek musulman doganlar şol ikinji topardan bolan ýasama we bidgatçy soplar. Şu wagtky sopy jemaatleri esasy dini ýoýýan we din adynyň bidgat çykarýan toparlardyr. Ünsar musulman doganlar tarikatlar, şu wagtky tarikatlar şirkin we bidgatyň yalan we ýasama hekaýeleriň öýjügidir. We sada we ilmsiz, dogry akidany bilmeýän musulmanlary samsyklaşdyrýan, akmaklaşdyrýan ýerlerdir şu wagtky tarikatlar. Bu musulmanlaryň iza galmagynyň bir sebäbi musulman doganlar şu hili bidgatçy sopy toparlardyr. Şonuň üçin bir musulman ýurtda bilim näçe iza bolsa, şol ýurtda şoňa meňzeş sopy tarikatlar çalt ýaýraýandyr. Mysal üçin Pakistany alyp görüň, iň biderek tarikatlar, iň bolugusy tarikatlar şu taýdan çykýar. Çünki bilimde insanlar iza, biri eline tesbih alypdyr, çüf-çüf eden bolýar, öňüne näçe muňlarça adam goýupdyr, şeýle şipa paýlaýan diýe. We izinde adamlar ýykylyp ýatyrlar şoňa, gapysyna nowata dururlar. Näme üçin? Çünki insanlar bilimsiz ağlamak ýeňil, diniň ady bilen, peýgamberiň ady bilen näme diýär şol? Ýa-ni eli tesbih alyp çüfleýän kişi biz ýa peýgamberiň ýolunda dowam edýäs diýär. Ýene gaýtarap aýdýan musulmanlar, bir musulman ýurtda bilim näçe iza bolsa, şol ýurtda şoňa meňzeş sopy tarikatlar çalt ýaýraýar. Çünki bisawat we aňy pes adamlary bu toparlar derraw pire gol bermeli. Bir zat diýip Allah peýgamberiň ady bilen peýgamberjan näme ay Medinejan we muhabbet näme ışık ol bulýan bolup şey diýip gözüni başyna aýlaýarlar musulman doganlar, dinini bilmeýän adamlaryň. Indi geleliň musulman doganlar bu bidgatçy soplaryň esasy alamatlary näme? Ýani bir ilim ýok musulman, dininden başy çykmaýa, eline Kur'an alyp okumandyr, hadis okumandyr, oturup bir dogry akidesi gowy adamyň ýanyna akidesyny öwrenmändir. Bu bidgatçy soplar biz nähil tanamaly we nähil özümiz şolardan gorap bileriz we olaryň alamaty näme? Şu aýdyljak alamatlary ünswerin musulman doganlar, şol alamatlardan birini görseňiz, bilinki şol kişi şol
bidgatçy sopulardan ýa-da şolardan täsirlenen kişidir. Birinji alamatlar musulman doganlar musulmanlar şirke çagyrýarlar. Ölülerden, öz pirlerinden kömek, yardım dilemäge çagyrýarlar. Eýdip beýdip sen bilen Allahyň arasynda öz pirini saljak bolýar. Yani pirine ýalvarmaly, ol sana Allahdan dilep berýär, ýa bolmasa sen gön çykyp bilmeýän, şoň üçin pire ýüzlenmeli, pirem Allah ýüzlenmeli diýerler. Ýa-da sen günahkar adam, gön diläniň bilen näme Allah senden kabul etmeýär, ýa-da dilen kabul bolmakly kyn bolýar diýip insanlar bilen Allah Taala'nın arasynda öz pirlerini saljak bolýarlar. O salýarlar käbir ýerlerde. Şoň üçin üns berseňiz, şolaň bir topar näme dik gyrýar? Şeyh Osman medet, ay Yarjan pir medet, ay plan pir medet. Allah medet diýen ok, plan pir medet diýe. Yani buların birinci alamaty şol musulmanda onlar. Musulmanları şirke çagyrýarlar, ölülerden, öz pirlerinden kömek, yardım dilemäge çagyrýarlar. İkinci alamatlar musulmanda olanlar, buların köp bölegi kabırparazdyr. Yani kabırları çenden aşy tagzim edýärler. Kabırlaryň daşyndan aýlanýarlar ýa kabırlaryň daşynda üýşüp oturup bir ütköşük dilek edýärler sünnetde öwredilmediği şekilde. Ýa-da kabra gidip sadaka berseň, şol ýerde mal soýsaň ziýany ýok, ol bul diýip şeýdip owadanlap musulmanlar şol ýerlere barıp sadaka bermeklige, sadakasyny kabırlara eltik aýtmaklyga çagyrýarlar musulman doganlar. Ki bilýäňiz, islamda sadaka berip sogagyň ölülere bagşlap bolýar, onuň üçin kabra gitmeli diýip şerti ýok. Ya ol ýerde gazyna atyrmaly diýip bu düzgün ýok islamda. Akidiýan sadakaň bolsa garyp gasara berýän, sogagyny kime bagşlajak bolsaň, şoňa bagşlaýmaly. Emma bular ýürüýte şol ýerlik insanlar çekjek bolýarlar. Sadakalar şotak getirseň bolýar, şo ýerde berseň bolýar diýerler. Ullakan sanlyklar goýarlar şol ýerlerde. Aslynda musulmanlaryň ölüsiniň arkasyndan pul gazanýar bu adamlar. Ya bolmasa kabrlara baryp elini ýüzüni sürtýänler badyr şeýseň ziýany ýok diýip öwredýär käbirler bularyň. Ýene bir alamatlar musulman doganlar hususan hem öz pirlerini çenden aşy öwüp Allah Taala'dan habar alýan ýaly öz pirlerini Allah Taala'nın dosty, weli diýip gata arkyn gurlaýandyrlar. Goýa ol adam eýam jenneti ýalak özüni alyp barýarlar. Hatda öz öýlerine, dukanlaryna pirleriň suratyny asýarlar. Wal bizdäki soplara üns berseňiz, köpüsi öýüne Osman pir diýenleriniň Yarjan diýeni diýdi şolaryň suratlaryny asýandyrlar. Nakşibendi tarikatyny naklar bizim içimizde ýaýradyljak bolýar şu wagt. Öz pirlere rabıta edýärler. Oturýan pirin gözüne getirýän, pirin iki gözüniň arasyna kalyma nurakdy diýen, soň pirden dilek edýän. Rabıta barada aýry dersde düşünürdik. Hemmesini gurrun berip durmaýyn. Öz pirleriniň kitabyndan düşünürip berdim. Diňläp görüň musulman doganlar. Şirkdir rabıta. Pir Allahyň aýnasy diýerler. Musulmanlar öz pirlerini kol bermäge çagyrýarlar. Pire kol bermediň pir şeytanlar diýip sada musulmanlary allaýarlar. Pirler kalplar bilýär, gaýby bilýär, yetişdiýsen yetişýär diýip Allah Taala'nın sıfatlaryny pirlerine ýonkoýarlar. Hatda Türkde atyrlayan bidgatçy näme diýär? Öz pirini öwjek bolup biri diýär düş görüpdir diýär jemaatyndan. Şol düşünde Allah Taala diýenmiş, etesünki öwrilim mahmud bolup görünüm diýenmiş diýär. Bu küfürdir. İnsany kafir edýän sözdür. Nauzubillah, bu hristiýanlaryň akydasy. Hristiýanlar diýär Allah Taala İsa bolup göründü diýip. Buhari'de Ömer radıyallahu anh'tan gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? La tutruni kema athratin nasara ibn Maryam fa innama ana abduhu faqulu Abdullah ve rasuluhu. Hristiýanlaryň İsa aleyhissalamy öwmekde öte geçişleri ýaly meni çenden aşy öwmem, maňa Allahyň rasuly we guly bennesi diýin diýär. Yani ünsür musulman doganlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem birden ka ümmet kellesiniň gylgyna meni öwüp Hristiýanlaryň edişýärlik Allah Taala'nın sıfatlaryny maňa ýonkaýmasynar diýip öz ümmetini özü hakynda hem çenden aşa öwmekden Allah Taala'nın sıfatlaryny oňa ýonkamekden äge edýär. Emma bular näme diýerler? Pirlerini şeýle bir öwýärler, goýa olaryň pirler eýam jenneti ýalyk. Her kim şolara kol bermeklige borçly ýalyk. Ya şolaryň piriniň diýenler bilen ilalaşmasaň göni seni ýamanlap başlaýarlar. Ya bidgatlaryny, hurafalaryny aýsan pirem bir ýalňşarmy diýip derrew hüjüm edip başlaýarlar musulman doganlar. Yani öz pirlerini Allah Taala'nın yerdäki wekili mukaddes adam, hata etmeyen adam ýalyk hasap edýärler. Hatda käbirler öz pirlerini peýgambere meňzedýärler. Goşgo kapdur türkmençe. Ben seni peýgamberjana meňzetdim diýär. Ya bolmasa türkmen sahra iline peýgamberdek tanyllyň diýär. Ene musulman doganlar bularyň ýene bir alamaty pirler barada çenden aşy öte geçýärler. Hatda käbirleri Allah Taala'nın adından beter, Peygamberimizin adından beter öz pirlerini ýatlaýar. Otursa pirleriniň gurrun edýärler. Ýene bir alamaty musulman doganlar bidgatçy sopularyň düýüşleri asly esasy bolmaýan hekaýeleri, toslama hadisler kän gurrun berýärler. Ýene bir alamaty musulman doganlar bidgat bolan amallary kän ýaýradýarlar. Her hili mewlidler, asly esasy bolmaýan belli günler,
Buların gowwerýän zatlardyr. Çünki şul bahanalar bilen insanlary ýygnaýarlar, insanlary üýşürýärler, insanlara saçak ýazdyrýarlar. Bu özlerini de şeýdip bir iş tapynypdyrlar. Şol ýerlere gidip okap berýär, doga edip berýär, barzat diýip, bir bidatçyň biri diýe, Mevlüt ay diýip diýe, Mevlüt okap berjek diýip, bir aýlap aýlanýas, bir aýymyň tertibi dolu diýe. Şeýdip 10 barýa, okan bolýa 5 manat alýa, 10 barýa, okan bolýa 5 manat alýa. Şeýdip özlerine wezipe ýasanypdyrlar we şoňa meňzeşdatlara gatyrowaç berýärler we gaty gow berýärler. Ýene bir alamatlar musulman doganlar buların esasy aladalar pirlerine gol berdirmek, öz jemaatine adam ýygnamak. Çünki bular şey dip inanýar, näçe köp öz pirlerine gol berdirip jemaaty köpeldip bilsek, dine hyzmat etdigimiz dip düşünýärler. O şey diýem näme öz jemaatlaryna adam ýygnamak bilen meşgul. Üns berseňiz şolaryň hemmesi insanyň aňyna şunu goýjak bolýandyr. Pire gol bermeli, pire gol bermeli. Haýsy pire gol bermeli? Elbetde onuň pirine gol bermeli. O şey dip her bir jemaat, her sop topar öz jemaatyna adam toplaýarlar. Ýene de musulman doganlar üns bermeleri, käbir pir somaklar adamlary keramet görkezýän diýip allamak üçin hipnoz ulanýar we jady ulanýarlar. Käbirler jinler bilen işleşýärler. Bunu nerden bilýäs? Toba edip, soň şu zatlar men öň edýädim, pişman boldum diýip toba edip öz açyklap goýan videolary bar. Şonuň üçin üns berseňiz käbirleri şulara şeýle bir kellesin allarandyr, ýöne ölüp ýatandyr, pirim diýip adatdan daşary, özüni alyp barşy. Nämeden bolýar şu zatlar musulman doganlar käbirni jin bilen, käbirni hipnoz bilen, käbirin jady bilen özlerine baglaýarlar insanlary. Ýene bir alamatlary musulman doganlar şolaryň käbir tebip sırany bolýar, adamlara şifa berýän sırany bolýar. Aýna men sana plan hil doğa ýazyp berjek, plan hili emedip berjek, çuflap berjek, uflap berjek diýip, misal üçin ýanky Pakistanlaky eline test alyp dur, uflan bolýar, çuf eden bolýar, onda näçe müň adam şey diýip ýanky ısmazlar ayağa gallar ýasýa. Şuňa meňzeş musulmanlar üns berseňiz şu bidgatçylar biziň aramyzda da bar. Halka owadan urun barıp süýjü urunmap soň arasyny tebipçilik edýänler. O derman ulansaň ol hili emetsen gowlar, bul hili emetsen gowlar, ay plan hili etsen için gyzygyny gider. Ay näme hozysan plan hili bolar diýip, ýa çağan bolmasa plan zat plan ýeriňe ýapmalyp biziň içimizde de bar. Men şu wagt adyny aýdyp durmaýyn. Yeri gelende men size bularyň öz sesi bilen size eşitdirýär bular inşallah. Ýene bir alamatlary musulman doganlar bularyň zikir edýär diýip tans edýärler. Böküp, zyndyrylyp ýerinden togalanyşyp şey diýip keramet görkezýär diýip bedenlerine çiş tokýarlar, kellelerine pyçak durtýarlar ýa-da saçlaryny uzadýanlar bar bulan käbir tarikatlaryň saçlary uzyn, zikir edenlerine saçlaryny açyp şey diýip kellelerini silkelep, saçlaryny sağa çepe silkelep şey diýip zikir edýäs diýýärler. Ya bolmasa näme musulman doganlar Türkmen sahrada Seyfiýe diýip bir tarikat we pirleriniň sopa energiýa geçýär diýip böküp tuturap ýerde togalanýanlaryny görürsiňiz. Bu da şolaryň bir alamaty. Käbir soplar musulman doganlar üns ber bunu halkyň önünde kän gurulamaýar bular. Ilmlar iki aýrylýar diýär. Dini ilmlar iki aýrylýar. Haýsol iki ilmlar diýsen zahir ilmlar, ýani açyk ilmlar. Haýsol açyk ilmlar Kur'an, hadis, şeriat ilmlary, tefsir. Bular diýär zahir ilmlar diýär. Biram batyn ilmlar bar, gizli ilmlar bar diýär. Bu batyn ilmlar kim bilýärmiş? Tarikatyň şeýhleri, pirler bilýärmiş. Ya keşifte, ya zuhuratda, ya olmasa düşünne bulara bul ilmlar bildirilýär. Hatta bulan käbirler şeýle bir öte gidýärler, käbir pirler diýär derejesi ullyýar, gün peýgamberden ilm alyp bilýär diýär, peýgamberiň ruhundan. Näme musulman doganlar bunu asyl biziň halkymyzyň içinde bu zatlar üns çekilenak, ýöne köpsiniň düşünjesinde bul badyr. Sorap göräýin, batyn ilmler diýip bir zat barmy diýsen kabul ederler. Käbir tarikatlar we musulman doganlar pirler halka toba beren bolýar. Misal üçin Türkiýedäki jemaat we menzilliýärler özüne bir wezipe biçipdir, nämemiş halka toba paýlaýançy. Ýupaklaýa, onuň o ýupyň ujundan biri tutan bolýar, şeýdip halka toba etdirýär. Soňra o pirler öllü bolýan tarikatlar 2-3 bölünmeli boldy. Ogullar öz arasynda jemaatdy 2 pir boldular. Ondan diýdiler, siz tobalaňyzy täzelemeli diýdiler. Täzeden toba bermeli. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in döwründe ýüp ýokdumy? Sahabalaryň döwründe ýüp ýokdumy? Islamda ýüpbil toba diýip zat ýok. Hemana bu bidgatçylar sada adamlary allap, ýupaklap toba beren bolýar. Ve bu bidgatçy sopularyň musulman doganlar aglaby bölegi halkyň we öz sopularynyň muritleriniň pirine gol berenleriniň aňyna şunu goýýarlar. Olar diýýärler, sopy, ýani pire gol berenden soň sopy bolýan, şol kişi pirin eline ölü ýuýanyň elindäki ölü ýaly bolmaly diýerler. Ýani näme diýdikler? Pire garşy çykmaly däl. Pir bir zat emrese şoň diýenini etmeli, näme diýse şoň emirlerini ýerine getirmeli. Şonuň üçin üns berseňiz, käbir tarikatlarda pirleriň öňünde iki elini eliniň üstünde baglap,
edil bizim namazda duruşumuz ýaly durýandyrlar pirleriň öňünde kellelerini hem aşağı edip durýarlar. Aslında musulman eline bağlap huşulu görnüşde diňe namazda durmaly. Emma bular pirleriň öňünde şey edip durýarlar. We ýanky diýişim alaka pir näme diýse tamam diýmeli, bolýa diýmeli. Hiç ile oňa näme diýmek, näme diýen ýaşuly piraga bu diýen zadyň bamy ýokmy? Şoňa meňzeş bir tanqidi pikirlenip bir soramak, bu şoňa meňzeş zatlar etmek olarda edepsizlik hesaplanýar. Ýene bir alamatlar musulman doganlar ütköşük eşikge ýerler adatda mesela käbir ýaşyl geýýär, käbir sellisini ulluhan edip beýlekilerden ütköşüge dikgeýýär. Her jemaatyň biri-birinden tapawutlanýan geyniş görnüşleri badyr. Tarikatçylaryň şey dip özlerini bir ütköşük geyinip özlerini bir halkyň öňünde bir öwliýa pir adam ýaly görkezjek bolýarlar ütköşük geyimleri bilen. Ýa-da käbir ýasama pirler halkyň öňünde gurulem edip bolup oturýar. Sesini çıkarman oturýar, ýa-da gözüni yumup oturýar, ýani huşuly görkezjek bolýar özüni. Şey dip näme? Bular halkyň gözüni boýaýarlar. We esasy alamatlarynyň ýene biri musulman doganlar, gowun süwerseňiz özüňiz hem siňedik görüň. Bidgatçy sowaplaryň hemmesi diýenýär. Bir agızdan eger biri çykyp şularyň dine ters ýerlerini, pyssypujurlyklaryny, bidgatlaryny açyklap bular halka tanadyp başlasa, hemmesi bir agızdan şol kişi Wahhabi diýip ataqyp başlarlar, töhmet atyp başlarlar, garalamaga başlarlar. Ýani musulman doganlar bular öz düşünjesine näme inanýarlar? Iň dogry islam, musulmançylyk bular ýöredýär, iň dogryny bular bilýär. Bularyň pirler hatasyz, ýalňyşyp bilmeýär. Hatda oň piriniň ýalňyşy bar diýäsen, ýalňyşy barmy şeýlemi? Delili bar bolaýmasyn diýmän beter näme saňa hüjüm edip başlaýarlar we öz ýalňyşlaryny açyklaýanlara derrew hüjüm edip Wahhabi diýerler. Garaz musulman doganlar bularyň göz oýaçylyklaryny, ýalan we hilelerini, bidgatlaryny bir derste aýdyp gutarar ýaly däl. Bu diňe yüzlöý aýdýas biz käbir zatlary. Çünki her biri barada aýry-aýry gurrun etmeli. Yüzlöý aýdanyňlar hem käbir şolara inanan musulman doganlarymız we täşe öz piriniň kitabyndan, sözünden eşdirýänçe aý beýle däller, şeýle däller. Sen ýalňyşýan bolaýma diýip näme? Intagam seni garalamaň ugruny. Bu meselelerin käbir barada biz aýry derste geçdik. Mysal üçin ölen dilemek barada näçe derste düşündirdik. Kabir ziýaratynyň dogry görnüşi bu nähilek bolmaly, ýalňyşy nähilek o barada düşündirdik. Rabita näme diýmek o barada düşündirdik. Gol bermek näme? Dogry mu ýalňyş mı ol barada düşündirdik. Ýa bolmasa kime weli diýilýär, kime diýilmeýär ol barada. Ýani şu ders boýunça aýdyp gelýän käbir meselelerimizde musulman doganlar her birini aýry-aýry derslerde düşündirdik we edýän dine ters zatlaryny hem reddiýe derslerimizde öz pirleriniň seslerini goýup, ahunlarynyň seslerini goýup düşündirdik. İnşallah bundan soňra düşündirmäge dowam ederiz. Bu bularyň musulman doganlar ýanky diýişim ýalaka pyssypujurlyklarynyň, bidgatlarynyň sany ýaman kän, bir-iki derste aýdyp gutarar ýaly däl. Şonuň üçin alimlerimiz bular barada ýürüýte kitaplar ýazýarlar. Batyl ýörelgeler barada, bidgatlar barada, batyl aqidalar barada ýürüýte aýry-aýry kitaplar ýazýarlar. Emma bularyň özlerini gurulasaň musulman doganlar bu bidgatçy sowaplaryň gurulasaň hemmesem näme diýerler? Özlerini şol ir döwrüdäki takwa, abid, zahid bolan Kur'an we sünnete wara bolmaly diýen sowaplaryň ýygynyň gidýäs diýerler we awliyalaryň atlaryny ulanýarlar. Şuňa düşünmeýän musulman doganlarymyz şol ir döwrüdäki sowaplar bilen şol ondan soňra olaryň adyny ulanýan bidgatçy sowaplar biri-birinden aýryp bilmeýän musulman doganlarymyz hem derrew şolara aldanýar. Ayna bular Nakşibendi, Hazreti Nakşibendiň izinden gidýäs diýerler, Hasan Basriň izinden gidýäs diýerler, Abdulkadir Geylaniň izinden gidýäs diýerler diýip, ýa bolmasa Ahli Beytden bolan käbir imamlaryň ýoluny nekene bularam diýip şeýdip, sada we ilmsiz adamlar derrew bulara inanýarlar. Emma hakykatda musulman doganlar ol irki döwürde ýaşan abid, zahid, sufi diýilen kişileriň düýünden tersine edip ýörler bular. Olaryň diňe adyny ulanýarlar. We ýanam diýişim ýalak, alimlerimiz tarih boýu şu hili bidgatçylar, sowaplar inkar edip gelipdirler. Birinjiler şunu bellap aýdyn musulman doganlar, ýani öňrakda da aýtdym. Bu hili tarikat gurup özüne gol berdirmek dogry bolsa di, birinji bilen bu işi kim ederdi? Sahabalar ederdi. Tabiinler, etba' tabiinler ederdi. Bu bizim içimizde Abdulkadir Geylaniň adyny ulanýan Kadiri, ýanky ýa bolmasa Rufai, şuňa beňzeş öwliýalaryň atlaryny ulanýan tarikatlar bolmazsa da bizim içimizde mysal üçin Ebu Bekir tarikaty, Ali tarikaty, ýa bolmasa Omar tarikaty diýip şeýdip sahabalaryň adyny götürýän ýollar bolardy. Emma sahabalaryň hiç birinden bu zatlar habar berilmändir. Sahaba döwrüni geçdik, tabiin döwrüni geçdik, etba' tabiin döwrüne gelýäs. Şoňa ýakyn döwürde ýaşan 4 mezhep imamlarymyz bar. Biri çykyp diýip bilmez, men şu dini İmam Ebu Hanifeden gowy bilýän, ýa bolmasa İmam Malikden, İmam Şafii'den, İmam Ahmedden. Şolar şu ümmetin imamlary. Emma şolaryň hiç bir özüne gol berdirip adamlara zikir paýlap, ay günne 10 salawat aýt, palança müň zikir aýt, aýna ýüpoklap towa bereýin, ýa bolmasa rabita edin, ölülden dilen, mevlüt bellen,
Bu zatlar hiç birini bu 4 mezhep imamımız diýmändir. Ya bolmasa şu ümmetde Peygamberimiziň sünnetini in gowy bilýän kişilerden İmam Buhari we başga da hadis imamlarymız. Emma olaryň hiç biri bugün kunna bidgatçylaryň sopuşuluk ady bilen edýän işlerini etmändir. Kitaplarymyzda bularyň bu işlere meşgul bolanlygy, bu ýollary ýöredenligi bize habar berilmeýär. Pire gol bermeli, ay öllere yetişdiýsen yetişýä we şoňa meňdeşýän gaýdyp geçen zatlarymız. Ya bolmasa pirden sopusyna nur geçýär diýip ýerde togalanýarlar, seyfiýeler ýalak. Abu Hanife rahmetullahi aleyh bu hili işler etmändir. Demek şunu bilmeli musulman doganlar, bizim görellerimiz şolar bolmaly. O soňradan çykyp näçe awadan gurlasa gurlabersin, fiýje gurlasa gurlabersin, olara alınmaly däl. Diýdik ähli sünnet alimlerimiz bu hili bidgatçy soplar inkar edipdirler. Mysal üçin Ibn el-Jawziň Telbis-u Iblis adly kitaby bar. Yani iblisin duzaklary, iblisin hileleri diýip. Şol kitabyň musulman doganlar 3de ikisi diýen ýalak, ýani deň ýarsynyň gowragy musulman doganlar bidgatçy soplar barada. Öz döwründäki bidgatçy soplaryň edýän pysty-pujurlyklaryny dine ters hereketlerini düşündirýär. Türkçe, orsça ýa ingilisçe barmy men bilemok, arapça bilýän doganlarymyz alsyn okasynlar. Ibn el-Jawzi rahimahullahyň Telbis-u Iblis adly kitaby. Ýarsynyň gowragy bidgatçy soplar rededýär şo kitabyna. We käbir ýerlerine gatyrak aýdýarsyz diýä islama diýä, ziyan berýänniň hemmesinden has beter ziyanysyz diýä. Çünki islam ady bilen sopuşuluk ady bilen näme halka allaýarlar. Ýa-da mysal üçin İmam Şatibiň El-İ'tisam adly kitabyny okap görüň, şo taýda bidgatlary düşündirýär. Şol ýerde aýry bir bölümde şu bidgatçy soplar barada düşündirip geçýär İmam Şatibi. Ýa-da musulman doganlar şu bidgatçy soplar bilen iň köp göreşen, şolaryň batyllaryny açyklap, şolara garşy reddiýeler beren iň meşhur alimleriň biri Şeýhülislam İbn Teymiyye rahimahullah. Çünki onuň döwründäki soplaryň içine wahdet wujud akidesi köp ýaýran. Yani Ibn Arabi bilen baglanyşykly diýdik-a. Hemme zat Allah Taala'nın bir bölegi diýen batyl Hindi butparazlaryň akidesi, hristiýanlaryň akidesi bolan batyl akidany musulmanlaryň içinde ýaýradýan soplar bolupdyr. Hulul akidesini, yani Allah Taala insanyň wujudyna, mahlukatyndan islan zadynyň bedenine girip bilýär diýen batyl akidany ýaýradýan bidgatçy soplar bolupdyr. Bu birinji topar. Ýene bir topar bolan bidgatçylar Ibn Teymiyye döwründe halka keramet görkezjek diýip sady halka allap hile edýän ekenler. Mysal üçin ennamyna bir zat çalyp oda girip çykýan eken, ýakmaýan bir zat çalýarlar, ennamyna soňam oda girip çykyp ene bir keramet görkezýär, ennamy ýanan ok diýip şeýdi halka allaýan ekenler. Ibn Teymiyye şolardan biri bilen getirip jedil etdirilýär, şol adama reddiýe berýär. We ol adama Ibn Teymiyye diýär, bolýar diýär, oda girmäken sen ýuwun, gowatda ýuwun guslal ondan girdiýär, ondan görülýär. Sen oda girýän, girip bilen okmy, ýakmaýam sen diýip görülýär. Garaz şoňa meňdeş keramet diýip halka allamak üçin hile edýän soplar kän bolupdyr şonuň döwründe. Biram üçünji topar bolan soplar şoň döwründäki Mongollar şo ýaşaýan ýerlerini basyp alanlaryna bir topar soplar hemişeki boluşlary ýalak, kimde güç bolsa şoň ýerine da bular şolara ýaranjaňlyk edip, şolara ýallaklap, şolaň ýanyna şu hilek şol zalim paçalary, şol Mongollary gollaýarlar. We Ibn Teymiyye rahimahullah şu 3 topar sopularyň hemmesine garşy göreş alyp barýar. Wagty sujudçylara, hulul akidesini naklara, yalandan gözbagçylyk edip halky keramet diýip allaýanlara, we şol Mongollara ýaranjaňlyk edip şolary gollap, şolaň ýanyna durýanlara garşy gaty güýçli göreş alyp barýar şu bidgatçy soplara garşy. We kitaplar ýazýar, reddiýeler berýär, şolaryň edýän işleriniň batyllygyny, islama, Qur'an we sünnete şeriaty tersligini kitaplarynda düşündirýär. Şonuň üçin musulman doganlar bidgatçy soplar Ibn Teymiyye düşmanlykda intagam köşüşip bilenoklar. Intagam şoň işlerine näme şoňa ýigrenç bar. Bidgatçy soplaryň ýanyna Ibn Teymiyyeň adyny tutup görüň, eşitseler ýakasyna gor guýlanýarlyk bolýandyr. Sebäbi Ibn Teymiyye diýilen alim, ähli sünnet alimi, ki näçe ýaman nasalar olar ýaman näbersinler, o barada inşallah biz olaň şu polana jogap bereriz Allahyň izni bilen. Ähli sünnetin ula alimlerinden bu ömrüni şoňa beňzeş ýasama soplar bilen, bidgatçylar bilen, din düşmanlary bilen görüşip geçiren kişi. Dersi jemlesek musulman doganlar soplar ikä bölünýär. Birinji topar qadim wagtdaky köprak ibadat etmäge, ibadatlardan lezzet almaga, gowy ahlaga, içimizi ýüregimizi arasa tutmaga kän ähmiýet beren takwa alimler, takwa musulmanlar diýdik. Halk içinde olara abid, zahid, sufi sopy diýipdirler. Olaryň esasy şigary näme bolupdyr? Qur'an we sünnete görä bolmak we bidgatlardan kaçmak bolupdyr. We mysal üçin Cüneyd Bagdadi rahimahullah şol irki sofilaryň imamy hasaplanýar sufilaryň. O şonuň sözüni aýtdyk. Telbis-u Iblis'te Ibn el-Jawzi getirýär diýdik. Näme diýän eken?
Cüneyd Bagdadi rahimahullah mezhebuna hâzâ mukayyedun bil usûli kitâbi ve sünnet. Bizim bu mezhebimiz, bu ýöre diýen ýolumuz Qur'an we sünnet bilen çäkli diýen eken. Ikinji topar soplar diýdik musulman doganlar, bidgatçy we ýasama soplar, şu bizim günümizdekiler. Bular özlerini şol takwa weli alimler görelle alıp şolaryň ýygyny ýöre diýýärler. Emma hakikatte musulman doganlar bu günümüzdäki soplar Qur'an we sünnet bilen şeriat bilen peýgamberimiziň sünneti bilen tersleşip ýören kişilerdir. Qur'an we sünnetiň tersine edip ýören kişilerdir. We diýdik, bularyň din we sopçylyk ady bilen edýän işlerini selef-i salihin, sahabalar, tabiinler, etba tabiini, 4 mezhep imamlarymyz, hadis imamlarymyzyň etmedik işlerini edýärler diýdik. Pir sumaklaryna öwliýa diýip, halka tanydyp öz jemaatlaryna adam toplaýarlar. We diýdik, käbir kişiler kellelerini şulara şeýle bir alýarlar musulman doganlar otursa pirim dip gedýär. Allah Taala'nın adından beter, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in adından beter öz pirini ýatlap gedýärler. O şu ýerine üns berin, türkmenleriň arasyna bidgatçy soplyk düşünjesi esasy iki ýol bilen gelýär. Birincisi, Türkdäki tarikatlara alınan watandaşlarymyz var. İş diýip, oku diýip şol ýerlere baran watandaşlarymyz, şol ýerde köplenç aňyrdan gelýän doganlarymyň ilmi bilimi bolmaýa, dogrusyny egresini saýgaryp biljek derejede dini maglumaty ýok. Onuň kimiň eline düşse şoňky dogrumka diýip ýör we şu jemaatlaryň eline düşýärler. Türkdäki jemaatlaryň eline düşýärler, sopy jemaatlaryň. Şolaryň eline okap beren näçe maşgalalar we biziň näçe watandaşlarymyz var. Ene Türkmenistana bidgatçy soplugyň gelýän birinji ýoly Türkiýe. Türkiýedäki bidgatçylaryň usulyny gelýär. Ikincisi musulman doganlar Türkmen sahraly bidgatçylar bar. Esasyna ikinji Türkmenistana bidgatçy sopçylygyň barýan ýerim Türkmen sahralyň usulyny käbir bidgatçy ahunlaryň usulyny barýar. Bu bidgatçy soplary musulman doganlar biziň şahyrymyz, milli şahyrymyz Magtumul Piragy Allah ona rahmet etsin. Öz goşgularyny şu bidgatçy sopçylygy tanqid edip ýazan setirleri bar. Hemen durly goşgularyndan her ýerlerinden aldım. Size eşittirmek üçin şu soplary bidgatçy sopulary değişli aýdan ýerlerini size eşittirmek üçin. Mysal üçin diýä, soplar nefsi üçin Mekkä giderler, şüpheli tagamny halal diýip ýerler. Şeytan päli birlen keramat diýerler, bilmenem ýaqynmy? Ahir zamana diýä. Ýa bolmasa başga bir şygyryna diýä, bir söz diýdim bilseň bayak, şondan dadar bollum tayak. Nadan haram, sopu siyak, peş geyiptir pire dönni. Başka yerine diýä, ilk akşamdan sopu men diýip yatarlar. Kuşluk turup öwliýalyk satarlar. Adam görse sopu men diýip öterler, täreti teyimdir, hasasy keşsiz diýä. Görüň ha özün öwene, rahmetmez dogana sellesin meňzedip sogana her ýeten bir molla bolar. Başga bir goşgusunda diýä, işanlary her gapyda tapylar, mollalaryna ýok mujawat ýapylar. Öwliýa men diýip jögü sopular gıygyryp asmana böke başlady diýä. Bir para sopular sopu men diýer. Sorama zalimler tagamny iyer. Biz ýaxşy kişi diýsinler diýer. Her işikde söhbet aça başlady diýä. Ýene bir seterine diýä, Taňry peýgamber sözünden bihabar pirler. Fasyky kazy bilip, zalimni naýip diýerler diýä. Baglaýyp böhtan ile pakır ähline täsirler, selle baglap başyna aç böri sopy pirler. Eýleyip halk üstüge köp hileyi tezvirler. Hileyi tezvir diýen halkyň üstünde kän hile oýunlar ederler diýdigi. Eýleyip halk üstüge köp hileyi tezvirler. Ger halaly, ger haramy tapsa dıkarlar iýerler. Rozy magşar hak rasulyna jogap berler. Şek değildir dostlarım gelli kıyametden nişanlıya. Seydi şahirimiz hem bular barada bidgatçy soplar barada aýdyp tanqid edip şeýle diýipdir. Almak üçin il gezer pir, ýyllan nefsi güç getir. Her yetenler sopu men diýir, gowur selle harap eder diýe. Ýagşynyň bolmaz hormaty, ýamanyň argar kuwwaty, seydi diýer şerigaty neje molla harap eder. Ene musulman doganlar, biziň şahirlerimiz hem şu bidgatçy soplar inkar edipdiler. Bir diýme mümkin Magtumul Piragy Allah rahmet etsin başga seterlerine diýe-de, sopu pirine hyzmat etmedi diýe mysal üçin. Haçan Magtumul Piragy Allah rahmet etsin sopu pirine hyzmat etmedi, ýa şoňa meňzeş diýenne, ol bu günümizde bidgatçy sopularyň gurrun neden ok musulman doganlar. Ol sopu pir halipa şagirt, muallim okuwçy manysyna şol köne döwürdäki irki döwürdäki mysal berdige adamlara takwalygy öwreden, içiňe arasalamaklygy öwreden, huşugly bolmaklygy öwreden, gowy edep öwreden şo manyda diýe. Ýoksa bular öz ýanlaryna ha magtum bular mana şeý diýipdir diýip gör,
sopçuluk we dip onam özlerine bahana edinjek bolýarlar. Onu bahana edinjek bolsaňyz bu ýanky okan sesler kime degişli? Ene bular şu döwürdäki jöwü soplara degişli. Özüne sopu dip halkyň gözüne öwliýa sarap, halky öz pirine gol bermäge çagyryp berenlere degişli musulman doganlar. Şonuň üçin musulman doganlar bularyň owadan sözlerinden serasap bolun, allanmaň. Kim bolsa bolsun tapawudy ýok. Arap, türk, ady pir, şeyh, Mekkeli, Medineli tapawudy ýok musulmanlar şu yer togalagyna kim bolsa bolsun, haýsy milletden bolsa bolsun, haýsy jemaat bolsa bolsun, din adyndan edýän işiniň Qur'an we sünnetden delili bolmalydyr. Selef-i salihinden, sahabelerden 4 mezhep imamlarımızın subutnaması bolmalıdır. Birinin adı sopi, veli, pir, alim, şeyh, hafız, qari bolany bilen, owadan duýgulu gurlany bilen, jan-janlyk gurlany bilen hemme diýen zady edýän işi dogry diýmek däldir musulman doganlar. We Peygamber sallallahu aleyhi we sellemiň bize dogry ýolda bolmak üçin beren wesiýeti bardyr. Şu kulağımızda yanlanıp dursun. Musulman doganlar şunu unutmalıyın. İmam Malik'in Muvattasında ve başka hadis kitaplarımızda geliyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Taraktu fikum emrayn lan tadillu ma tamassaktu bihima kitaballahi ve sünnete nebiyhi. Men size iki zat goýup gidýärem. Şolara eýerseňiz, dogry ýoldan adaşmarsyňyz. Olar Allah Taalaň kitabı Kur'an-ı Kerim we meniň sünnetim diýär. We dersimiz musulman doganlar ähli sünnetin meşhur tefsirçilerinden bolan Hafiz İbn Kesir rahimahullahyň sözü bilen tamamlalyň. İbn Kesir rahimahullah İbn Teymiyye rahimahullahyň okuwçysydyr. İbn Kesir rahimahullah tefsirinde Ahkaf surasynyň 11-nji aýatyny düşünürşinde şeýle diýär. Şoňa gowy üns ber musulman doganlar. Dogry ýolda boljak bolsak, şol alimyň şu diýen sözüne gowy üns bermeli. قال حافظ ابن كثير رحمه الله أهل السنة والجماعة يقولون في كل فعل وقول لم يثبت عن الصحابة هو بدعة لأنه لو كان خيرا لسبقونا إليه. أهل السنة والجماعة yani Ahl-i Sünnet we Cemaat Peygamberimizin ýoluna bolanlar, dogry ýol, dogry islam ýöredýänler diýmek. Sahabalardan sabit bolmadyk. Yani sahabalar tarapyndan din, ibadet, sogap diýip öwredilmedik, aýdylmadyk, edilmedik. Her söze, her amala bidgat diýerler. Ünswer musulmanlar dine degişli zatlaryň gurruna diýenler. Maşynyň, samolyotyň gurruna däl, käbir jahiller çykyp onda samolyotyň soň çykdy, maşynyň soň çykdy diýär-de, diniň gurruna diýär musulmanlar. Ahl-i Sünnet we Cemaat näme diýär İbn Kesir rahimahullah? Sahabalardan sabit bolmadyk. Yani sahabalar tarapyndan din, ibadet, sogap diýip öwredilmedik, aýdylmadyk, edilmedik. Her söze, her amala bidgat diýerler. Çünkü ol sonradan tapılan amal gowy gerekli bolsady, sahabalar bizden öň ol amaly ederdiler. Çünkü sahabalar gowy hayır hasaplanýan näme amal bolsa goýman şol amaly etmek üçin haýdardylar diýär. Yani musulman doganlar, misal üçin mevlid gowy bolsa gerekli bolsa senden öň şu dini sahabalar gowy bilýär. Kur'any sahabalar Peygamberimizden öwrenýär. Hadisi sahabalar Peygamberimizden öwrenýär. Şolar ederdiler şol işi. Pire gol vermek, şeýdip zikr edýäs diýip tans etmek, ýa bolmasa şoňa beňleş ölülerden dilemek, gabrlaňdaşyndan aýlanmak, hawa pir kalbym bilýär diýmek, şol sopçuluk ady bilen edilýän bidgatlar näme bolsa bolsun, eger şu zatlar dogry bolan bolsady, şol hereketler eger musulmanlara gerekli bolan bolsady, sahabalar senden menden öň, şu soplardan öň şol haýry ederdiler. Diýmek näme ken musulmanlar sahabalaryň dinlip etmedik zadyna, 4 mezhep imamlarymyzyň dinlip etmedik zadyna din diýilmeýär. Näçe owadan nasalar owadan näbersinler. Oňa din diýilmeýär. We ýaňa maýdyşym ýalak şu wagt bidgatçy sopalaryň dinlip edip ýören bidgatlaryny alyp görseňiz, selef-i salihinden bize habar berilen, öwredilen zatlar däldir musulman doganlar. Şonuň üçin bu hili bidgatçy sopalardan äge bolun we başgalaryny hem äge edeliň musulman doganlar. Alhamdulillahi rabbil alamin.